Video adından size de ma'lum bolşýarlar. Bärdäki ýaşaýyşymyzyň soňky günini ýazga geçirip siz bilen paýlaşmagy makul bildik. Orada ýolan üçin häzir awgaçar üçin birazjyk taýýarlyk edelik. Aslında türkmen palaw etmäni pikirlenýäs. Türkmen palaw bärde. Aňarda siz diňe palaw diýäsiňiz bolýan, bärde türkmen palaw diýip aýyrmaly bolýar. Türklerin asyl tuýyny şeýle gaýny diýip çykýar, diýip koýýarlar orta bolýan saçaga. Ýankyny biz şoň üçin türkmen palaw diýýär şoň. Onda näme dähre? Başlaýasmy? Başlaýar. Palaw için zatlarymyz bärde. Dowramak menden, bişirmek senden. Aýmyradyň palawy gaty süýji bolýar. Şoň üçin Aýmyrad bişirýär bizde palawy. Yeranla, batmanda. Aýtmaly bolsa palaw bişirişim hakynda başda gowy gazyny gyzdyrdym. Zamdan soň ýağym goýdum, ýağymam gyzmaly. Sebäbi towy atamda towyň başyny möhürlemeli. Möhürlemeseň gazyň, ýağyň aşağıda oduň pes bolsa towyň bütün suwy daşyna çykýar we towyňyz gowy bolýar. Sorularım bolly, inni gerek keşe 5 ýylda. Yaşlarım ýoş bilen ýumşa berdi. Bärde aslında hemme kişi stakan bilen ölçäp, biçip taýinleýärler naharlaryny bolýan menem aňardaky ýaly bugün gözçin bilen şarpşur aňa taýin. Tuýymyz suwun çekdi, innem aldy mana start berelim. Saat 1:20. Bugün ýoldaşlygyny seläli üçin turduk. Selälikde ýa-da ýas, ağzymyzy bekleýär. Bilen ýoldaşlygymyz uzun bolançy selälik taýinlamana karar berdik ýolda ýerseýip 2 samolyotda minmeli. Ikinji samolyotdan düşemizde de selälik edere öz bişiren simitlerimiz, buluşkalarymyz var. Bunu taýinlap ýolda ýere alyp gitýär ýanymyzda.
Biz bunu ömünden bişirip koyduk. Son marazinliğe, soğan marazinlikte tuttum. İyice vaatımız marazinlikten çıkarıp ereyençe karışıp sonra iyi vermeli. Simitlimiz şeyler kestik. Eline şu an bebek 3,5 peynirlerimi de içine koymakta. Simitten arasında peynir çalayacak, sandviç yapıyordum da. Simit ve bulaşıklarımız diyor limana tayin. Felerlerimizi ettik. İnnem çimadanlarımızı yanamana geldik. Yoğuşuklan çimadanları yanama başlayalım doktor. Başlayalım. Kağıdımızı ekledik. Dincimizden tutardık. Berde kış çimadani, berde tomuz çimadani, berde çimadanlara doldurup başlar. Let's go. Tuttuk. Yok belki. Tuttuk. Belki. Zıplam. Ömrümüzü verdik. Kışlık çamadanımız paket gibi pamuklu çamadan. Sizlerle görünsünüz videoda. Dökre bilen tayarlattık. Innovat Ağdaçar vaqti yetip gelýär. Häzirem aeroportun avtobusu gelmeli. Aeroportun avtobusu gelmäke Ağdaçarın aladasını edilýän. Men telefonda dönerleri sargaptım. Baramızda tayin olmaly. Häzirem dönerlerimizi Ağdaçar üçin alyp gaýdalýar. Sağ olun, hoş geldiniz. Tabii buyurun. Sipariş vermiştim. Hazır. Evet. Çok sağ olun. Görsünüz değerli mehman dostlar. Dönerlerimizi aldım. Ağdaçarımız tayin. İnnem avtobüs gelir. Aeroporta gitmeli. Aeroporta görüşýänçek. Let's go. Samanların içine pasport, kontrol, çimadan, tavşırlı, hem de rahatlığı. Diğer bakımlarla yolculuk başlasın. Ladies and gentlemen and dear children, we hope that you had a pleasant flight. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off. And do not open the overhead bins.